Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Yurdumyň gallaçy kärnişleri bereketli toprakdan bol hasyl öndürip, Watan harmanyny 1.400.000 tonadan gowrak ak buğday tapşyrdylar. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýetgiderli aladasy netijesinde OWFNA toplumyna ýagynyndyrlan giň möçberli özgörtmeleriň oňy netije berýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna uruly. Yetiştirilen hasyly öz wagtyny we ýetkisiz ýygnap, onuň ammarlara, elevatorlara bökdünçli daşalmagy, buğdaýyň gaýtadan işlenmegi halkymyzyň bereketiniň artýanyny aşkar edýär. Yurdumyzda beýlek buğdaklar bilen bir hatarda, owa hojalygyny ösdürmäge de aýratyn ünsürliýär. Munyň özi milli liderimiziň belleşi ýaly, owa hojalygyny ösdürmek, garaşdy watanymyzyň ykdysady binýadyny berkitmek bilen aýrylmaz baglanyşlydyr. Yurdumyzyň owa hojalyk buğdagyny ýokary depgiller bilen ösdürmek uğruna üstünlükli amal aşyrýan özgörtmeler, oýlanşykly kabul edilýän şödgütler, türkmen topragyny öndürilýän owa hojalyk önümleriniň möçberlerini hasym artdyrmaga gönükdirilýär. Döwlet tarapyndan owa hojalyk önümlerini saklamak we gaýtadan işlemek boýunça önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän giňerimli işleriň netijesinde häzirki wagtda yurdumyzyň äkli welaýatlaryna ýürütilýän deskalaryň giň ulgamy, şol sany ýokary derejede enjamlaşdyrylan däne kabul ediş bölümleri, ýokary önürjülükli, un üweýän kärhanlar netijeli hereket edýärler. Yer gelini aýsak däne saklamagy we arassalamagy ukyply elevatorlar ýygnalan hasylyň degişli derejede saklanmagyny üpçün edýändigini bellemeli. Şol bir wagtyň özünde yurdumyzyň durly kunjoklarına hereket edýän häzirki zaman elevatorlary tohum serişçilerini taýýarlamak üçin zerur enjamlar bilen enjamlaşdyryldy. Berkarar döwletimiň materiýallyk döwrüni ykdysadyýetimiň beýlek puwdoklar bilen bir hatarda owa hojalygyna da ul özgörtmeler amala aşyrýar. Şonuň esasyny oňat netijeler gazanýar. Yurdumyzda owa zäkmetkeşleriniň ýokary önürjülükli zäkmet çekmegi, ekrançylaryň bereketli hasyl öndürip ýetişdirmek üçin hemme şertler döredildi. Olar ýokary hilli tohum, dürli görnüşli dökünler, ösümlikleri gorumyň himik serişçileri, zerur mukdarda döwrüp owa hojalyk tehnikalary we suw bilen üpçün edilýär. OWFNA toplumyny dipkinli ösdürmek hormatly prezidentimiň alyp barýan wajyp ugurlarynyň biridir. Şol siýasat Türkmenistanyň ykdysady kuwatyny hasam puwtlandyrmagy, halkymyzyň hal ýagdaýyny ýokurlandyrmagy gönükdirilýär. Owa hojalygyny amala aşyrýan özgörtmeler milli ykdysadyýetimiň möhüm puwdagynyň bätişige ukyplygyny artdyrmagy, ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny hemde eksport kuwatyny puwtlandyrmagy maksat edilýär. Eri diýarymyzyň owa hojalyk önürjilerini döwlet tarapyndan gollamaň netijeli çäleri bu ulgamyň öňünde durýan gözipeleriň üstünlükli çözülmegine ýardam berýär. Yurdumyzyň daýhanlarynyň tutan ýerli zäkmeti bilen ösdürilip ýetişdirilen galla hasylynyň ýekeje dänesiniň emzaý etmän, bildirilýän talaplara laýyklykda saklamak üçin yurdumyzyň welaýatlaryna döwrüp elevatorlary hemde un, unaş, çörek we çörek önümlerini öndürýän önümçilik toplumlary ýetgiderli gurulyp bolmagy berilýär. Bu döwrüp elevatorlaryň we önümçilik toplumlarynyň gurulmagy yurdumyzda öndürilýän galla hasylynyň möçberlerini artdyrmagy hemde döwletimizde azyk bolçulugyny hasam berkitmäge uly mümkinçilikler döredýär. Türkmen topragynyň kuwatyny netijeli peýdalanmak, yurdumyzda azyk bolçulugyny üpçün etmek döwlet başlarymyzyň agrar siýasatynyň esasy maksatdyr. Amala aşyrýan toplumlaryň we giň möçberli özgörtmeleriň netijesinde yurdumyzyň OWFNA toplumy berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hil taýdan täze sepkitleri etip, edil watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna, halkymyzyň abadançylygynyň ýokurlanmagyna ýardam edýär. Şeýlelikde yurdumyzda azyk bolçulugyny döretmek, azyk önümleriniň görnüşlerini artdyrmak we onuň bolçulugyny üpçün etmek häzirki döwrüň möhüm gözipeleriň biri bolup durýar. Kesininden kemal tapyan baby daýhanlar tarapyndan ata-babalarymyzyň asyrlar boýy berkarar eden daýhançylyk diýipleri häzirki zaman ilminiň gazananlary bilen ýetgiderli baýlaşdyrylýar. Şonuň bilen malykda ihlasy zäkmet çekilmegi netijesinde bereketli türkmen topragyndan ekinleriň bol hasyly öndürilýär. Şonuň bilen bir hatarda sahawatly türkmen topragyndan ak buğdaýyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmekde we ýetişdirilen hasyl ýetkisiz ýygnap almakda ussat gallaçy daýhanlarymyz tarapyndan ýokary netijeler gazanýar. Bereketli topragymyzda ak buğdaýyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmekde son ýere zäkmet çeken we ýokary netijeler gazanan ussat gallaçylaryň hemde owa hojalyk işgärleriniň şeride ýetişdirilen buğdaý hasylyny şalt we ýetkisiz ýygnap almakda hemde onu ammarlara daşymakda ihlasy işlen kampanýaçylaryň, sürüjüleriň çeken asly zäkmetleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Mälim Morşal yurdumyzda buğdaý önümçiligi bir näçe sartdy. Diýarymyzyň gallaçylary her ýyly yurdumyzyň çörek we çörek önümlerini bolan içerik talabyny dol kanagatlandyrýan buğdaýy ýeterlik derejede öndürýärler.
Hormat prezidentimiň ýygyderli tagalary bilen daýhanlarymyň ýokary önürjülükli döwrwap owakjylyk tehnikaları hemde gurallary bilen ýygyderli üpşündirilmegi. Olar üçin tehnika hyzmatlaryň, mineral dökünleriň, ýokary hili tohumlaryň we ekilleriň ziýankeşlerine garşy ulanýan hemiki serişdilerin ýeňillikli bahalardan berilmegi. Hemde öndürilýän önümler üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda ak buğdaýyň bol hasyl öndürilýär. Hemde azyk bolçulugynyň biniýady hasam populanyrlýar. Hormat prezidentimiň başlangyçlary esasynda owakjylygyny amala aşyrýan giň gerimli özgörtmeler häzirki wagtda milli ykdysadyýetimiziň bu möhüm puwdugyny hil taýdan täze sepkitleri çykardy. Hormat prezidentimiz owa ýerlerine durmuş derejesiniň hasam ýokurlanmagy, daýhanlaryň önürjülükli zähmeti we owa milli maksatnamysynyň gelip çykkan bu dipleriň üstünlükli ýerine ýetirme uğruna döwletimiziň mundan beýlägem alada etjekdigini ýygyderli belleýär. Hormat prezidentimiz zähmet siňdirilip ýeşdirilen galla hasylynyň ýekeje dänesiniň hem arýadylmelärligine, onun değişli derece saklanmagyna we gaýtadan işlenmegine ören jogapkärçilikli hemde ilmi esasy şemeleşmeligini belleýär. Hasyl ýetişdirilenden soň ýakly işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine ýetirilmegi, dänenin gaýtadan işlenmegi halkymyzyň rızkyl döwletiniň artmagynyň, ýurdumyzda azyk bolçulugynyň üpçündirilmeginiň we puwduň eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Milli liderimiz durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatyny ýurdumyzda azyk bolçulugynyň üpçündirilmegine, halkymyzyň ösen isleýleriniň dogly kanagatlandyrylygyna aýratyn ähmiýet berýär. Bu bolsa arkada prezidentimiň döwlet adam üçindir diýen asylly şygary baş ýörelgi diýen özgörtmeleriniň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiň ak pata bermegine açylyp ulanma berilen medeni durmuş maksadly binalar garaşsyz kemişilik beýtarap Türkmenistan döwletimiň nurany keşfini öz bolşy täze uýuşgun çaýa hemde ýurdumyzda gazanýan ösüşleriň beýanyny urlýar. Hormatly prezidentimiň ak patasy bilen işe girdilen Daşowu şypahanasy şolaryň biridir. Häzirki tomuz günlerini şypahanada ýurdumyň ähli ýerlerinden gelýän adamlar ýokary derejede dinjalýarlar, saglygyny dikeldiýärler. Hormat prezidentimiň ak patasy bilen işe girdilen Daşowu şypahanasy ýylyň bütün dowamyna bagtyar raýatlarymyzda göňül jaýkylma dediýär. Bu ýerde dünýäniň iň kämil saglygy goraşymda keselliň öňüne alýş enjamlary oturdurly. Şunun ýaly şypahanyň ýurdumyzda ençemesi bar. Daşowu şypahanasy özüniň ähli amatlyklary bilen olaň üstün ýetirdi. 4,5 hektar meýdany eýleýän şypahanyň döwrüwa binasy 3 gatdan ibaret bolup, ol şu döwrüň iň kämil lokmançylyk enjamlaryny üpçünedilendir. Şypahanada esasy beziriş usullary 1250 metr çoňlukdan çykarylýan 54-57 derejeli gyrgynlykdaky mineral suw arkaly amala aşyrylýar. Bu ýerde saglyklaryny gowlandyrmagy isleýän adamlaryň hatarlary barhartýar. Belli bolşýaly onda Daşowu welaýatynyň şehrinde ýurdumynyň ähli kunjekleriniň ýaşaýjylary saglyklaryny dikeldiýärler. Şypahanyň görkany binasy uzaklardan görnýär we aýratyn özüne çekijiliginiň gownuny öterýär. On töwrüne amatly şertleriň döredilen ýerleri adamlaryň din jaşlarynyň has gowuna jaý bolmagyny üçin edýär. Şypahanyň esasy artykmaçlygy bir ýerde saglygyny bejertmek hemde din janmak üçin ähli şertleriň gözüne tutulanyny baratdyr. Bu olsa adamlaryň şeýere gelmäge bolan islegleriniň ýygyderli artmagyny üçin edýär. Şypahanyň bejeriş suwy ýer asty suwlaryň bölünç topar boýunça hemiki düzüminiň esasy aýratynlyklaryna laýyklykda ýod bromly mineral suw hasaplanýar. Ol bolsa dürli keselleri bejermäge we öňüne almaga gönüktirilen bejergileriň esasyny kesitleýär. Ýagny bir ýerde guragyry, beýlagyry, diz bogunlarynyň şeýrede hereket dayanç ulgamlaryny nerv, deri, demarş ýollaryny agyrlaryny we başga-da bir näçe keselleriň görnüşlerini bejermeklige doly mümkinçilik bar. Şypahanada hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri adly ensiklopediýa kitabyna melkenlik häsiýeti beýan edilýän Türkmen sehrasyna bitýän dermanyk ösümliklerden melken çaýlaryň durly görnüşleri taýýarlanyp adamlara ködürlenýär. Şypahanyň bejeriş bölümine parafin, ozkerit we palçyk bilen bejeriş, magnitoterapiýa hemde iňeler bilen bejeriş, ultra ýokary tolkunly tok bilen bejeriş, suwasy owkalama, dermanyk ösümliklerden taýýarlanýan erginler, suwasy oňurga çekiji enjam bilen bejeriş, şöhlerli wannalar we beýleki bejeriş usullary amala aşyrylýar. Oň üçin bir ýerde ornaşdyrylan kämil enjamlaryň güýjünden netijeli peýdalanylýar. Şypahanada bir wada adamlaryň 200 din jalyp şypa tapyp bilýär. Olary zerur bolan ähli şertler we mümkinçilikler bar. Bu ýerde oturdulan enjamlaryň ählisi dünýäniň öň dowajy kompaniýalaryna öňdirilen iň häzirki zaman häsiýetler bilen tapatlanýar. Şonuň üçin de şypahanyň insan saglygyny gorap saklamakdaky keselleri öňüne almakdaky hyzmatlary diýsen bolar.
Türkmenistan prezidentinin ýurdumyda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünmeň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alnyp barýan işler häzir ýurdumyzda barha üstünliklere beslenýär. Gazanylýan zähmet ýeňişlerine adamlaryň berent ruhy aýdyn duýulýar. Munyň özi güneşli ýarymyza adam maradaky aladanyň ähli zatdan ýokarda goýulýanynyň netijesidir. Munyň özi döwletimizde öňe sürülýän işleriň halkymyz tarapyndan doly gollanylýanynyň futnamysydyr. Hawa bugun da Sowspaxanasy adamlaryň höwes bilen gelýän ýerine urly. Döwlet adam üçin diýen hemişelik ýürülgän öňe süren milli liderimiň adyna aýdylýan alkyş sözleri ýürekleriň törüne çykýar. Hemde hemişelik ýürülgäniň barhara başlanýanyna güwä geçýär. Bu esa Türkmenistan we taraplaryň mekanigyna da ýurdumynyň bagtyar raýatlarynyň täze sepketlere tarap berk ynam bilen gadam urmaklaryna ýardam berýär. Men Mar welaýatynyň Mar şäheriniň Gökçe ýaşaýyş toplumyndan notifika alýan. Anha berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň saglygy goraýyş ulgamynda hem döwrewap özgetmeler amala aşyrylýar. Anha menem saglygymy dikeltmek üçin Daşawy Şypahanasyna geldim. Şypahanada häzirki zaman şertlerinde ilat üçin beceriş hemde öňüni alys üçin edilipdir. Bu Şypahananyň esasy gaýretliklarynyň biri hem tebigi mineral yod bronly suw bilen tapaklanıp bir näçe keselleriň öňüni almakda peýdalanýar. Bizim dinjalýat hem öz saglygymyzy dikeldiýär. Hormatly arkadaş prezidentimize saglygymyzy dikeltmäge şeýle mümkinçilikleri döredip berenligi üçin köp sag bolsunlar aýdýar. Mar welaýat owa hoşuluk ölümçülük birleşiginiň garamagyny mallarçylyk hoşuluklarynyň mallarlary, hormatly prezidentimiň mallarlary ähli wagtlarda berýän kömek gollawlarynyň ýerlikli peýdalanyp, mallaryň baş sanyny artdyryp, ölümçüligini ýokarlandyrmak bardy, netijeli işler alyp barýarlar. Şu urda welaýatyň sergidawat etrafyndaky mallarçylyk hoşuluklaryny gadanlaýan ýokary ölümçülük netijelerim şunuň aýdyn misallary. Mallarçylyk hoşuluklarynyň kärnişilik usulyny işleýän çopon toporlary Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýerinde döwürlerden owluk guda almak bardaky tawşyrklaryny üstünlikli berja etdiler. Olar şu günler alynan ýaş mallary hakyky mallar ihlasy bilen ýydyk edip, owluk gudalary sagdyn ösürip ýetirýärler. Welaýatda mallarçylykda ýylyň bütün dowamyna işler guramaçylyklanyp barýar. Mallara kış döwrü üçin ähtiýaçlyk meýdan otlaryna taýýarlamaklygym mallarçylykda aýratyn möhüm hemde jogapkärli möhüm oturýar. Şoňa görä etrapdaky mallarçylyk hoşuluklarynyň mallarlary öňki ýyllarda bolşýaly şu ýylam bu möhüm işe öz wagtyna hemme taraplaryň taýýarlykly geçdiler. Her bir mallarçylyk hoşulugyna ýokary önüjülükli otorjy, ot boğjy, ot ýygnaýjy mehanizmler, ýük awtowlaglary taýýarlanyp, oty orulmaly meýdanlar öňünden belledildi. Ine her günlerde olsa hoşuluklaryň mallarlary, mallara gyş döwrü üçin ähtiýaçlyk meýdan otlaryny taýýarlamak işini gyrgynaň alyp barýarlar. Döwletimiň baky bir taraplarynyň şany 25 ýyllyk toýunyň toýlanjak ýylynyň gyş döwrü üçin otym üpçünçiligini döretmek işi etrapdaky ýeri hemde öňde barjy goşky mallarçylyk hoşulugyny hassa talaba laýyk guramaçylykly anyp barýar. Şu gyrgynaňly möhümde hoşulukda ot taýýarlaýjy toporlaryň ikisi döredildi. Goşky mallarçylyk hoşulugyna anyp berilen şol ýük awtowlaglar beýleki mehanizmlerdir gurallar. Häzir hoşulugyň çägindäki bola çöpli sertat ýaýlasyna zähmet çeken ot taýýarlaýjylar toporlar tarapyndan gize günni ýokary önüjülükli işledilýär. Şeýlelikde mallarçylyk hoşulugyna her günne 18 tonna ýokumly meýdan otu taýýarlanýar. Şu bereketli ýaýladan ýygnalýan otlar bolsa, badawat mallarçylyk hoşulugynyň mallarynyň gyşladylýan öýre meýdanlaryna daşalýar. Her günlerde taýýarlanýan ähtiýaçlyk otuň hili bu ýeri mallarçylyk hoşulugynyň närmenlerdir, ot taýýarlaýjylar tarapyndan foto üns merkezine saklanýar. Olar ýem meýnamy boýunça gyş döwrü üçin taýýarlanmaly 2557 tonna meýdan otunyň 500 tonnadan köprägini taýýarlap, gyşky öýrlerdeäki agyllaň ýanyna ýerleşdirdiler. Hoşulukda gyş döwrü üçin otym taýýarlamak boýunça ýokary depkini anyp barýan häzirki tutumly işçileri mallary görellilik işletmeklige hemde dowurlaryň önümliligini ýokarlandyrmaklyga giň şert döredýär. Hoşulugyň mallarçylygy ösdürmekde özlerine berilýän ähli kömek gollawlar üçin arkada prezidentimde alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Hormat prezidentimizin owa hujuluk ulgamyny ýigderli ösürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak barada edýän taýsy taglary ýurdumyzyň zähmet söýür bawaday hanlaryny täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrýar. Milli liderimiziň bu ulgamy dünýäniň iň kämil kuwatly owa hujuluk tehnikalaryny ýigderli alyp bermek bolsa, zähmet öňürçiligini ýokurlandyrmaklygy bol hasylyň kemale gelmegine ýardym edýär. Arkada prezidentimizin dördüp berýän şertlerinden dogly peýdalanýan Lewap welaýatynyň zähmet söýür paýtaşlary Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyny zähmet üstünliklerini beslemek maksady bilen tutan ýerli zähmet çekip, gowaçanyň bol hasylyny kemale getirmekligi maksady edinýärler. Şuň kunlarda welaýatyň ekin meýdanlaryny alınıp barlayan işler, gün we ünnün boýalyp hasyla duran gowaçaly peller Lewaply paýtaşlaryň arzaly maksatlaryny ýetişikliklerini aýdyn güwä geçýär. Lewap welaýatynyň zähmet söýür paýtaşy bawaday hanlary arkada prezidentimden ähli taraplaryň kömek gollawlary ýerden bol hasyl almaklygy üçin döredip berýän giň şertler netijesinde ýylyň-ýylyna ene toprakdan bol paýta hasylyny almaklygy başarýarlar. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk derejesiniň 25 ýyllyk şany toýunulýan şu wagtujylyk ýylyna da Lewaply hasyl ustatlary bol paýta hasylyny kemale getirip, şany bayramçylygymyzy zähmet üstünlikleri bilen beslemekligi maksady edinýärler. Her wagtda welaýatyň gowaçaly pellerine anyp barlayan tutumly işler Lewaply hasyl ustatlarynyň arzaly maksatlaryna ýetjekdiklerini aýdyn şaýatlygy diýär. Aňartyna wärtine göz etmeýän her wagtda hasyla durup, görseň gözleňi dokunurýan gowaçaly peller garplarda arkada prezidentimize ykbalyny ene toprak bilen baglan zähmet söýür bawaday hanlarymyzda biýmeçür gowunç duýgularyny döredýär. Welaýatyň beýleki etraplaryna bolşýaly köýtönäk saýat etraplarynyň hem bol hasyla duran gowaçaly pelleri etraplarda işleriň göwnüjä ýoly goýulan ona güwä geçýär. Yerleriň tejribeli kärençilere ananylmagy, işleriň gowaça ekişinden başlap şu günlere çeýin ýylyň bütün dowamyna agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýoly goýulmagy, gahrman akadamynyň döredip berýän giň şertlerinden ýerlikli we doly peýdalanylmagy, zerer bolan mineral dökünleri bilen doly üpçün edilmegi, ählamatlyklary bolan kuwatly ýokary öňürçilikli tehnikalaryň doly güýjüne işledilmegi, bol paýta hasylynyň kemale gelmegine ýardym berýär. Bu wagtda Lewap welaýat owa hojuluk öňümçilik birleşiginiň etraplardaky tehniki hyzmat ediş karhanalarynyň işgärläriniň tutan ýerli zähmetini bellemek möhümdir. Her wagtda gowaçylaryň köpçülikligiň hasyla durýan döwründe gowaçylara hatarary bejergilerini geçirmek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek ýaly gowaçanyň hasyllygyny kesitleýän möhüm işleriň sany telematik ulgama arkaly dolanyrylýan sekir hatarly, ýokary öňürçilikli döwrewap tehnikalaryň üstü bilen amala aşylmagy, bol paýta hasylynyň kemale gelmegine ýokary zähmet üstünliklerini gazanmakda aýratyn ähmete eýe bolýar. Bu döwrewap tehnikalaryň ýurdumynyň owa hojuluk işlerine giňden unanylýan jonjer kasymly kuwatly, köpügürli traktorlar bilen utgoşly ulanylmagy, olara wasa usat mehanizatorlaryň erketmekleri işleriň hassa ilerlemegine aýratyn itergi berýär. Erkwatda gowaçylaryň 4-nji we 5-nji hatarary bejergilerini geçirmek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek, ziýankeşlere garşy göreş çärelerini amala aşyrmak, şeýle ösüş tubuny tutmak işleriniň utgoşly dowam etdirilmegi, bu çäreleriň agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda anyp barylmagy, ekin meýdanlaryna işleriň netijeli we guramaçlykly ýoly goýulan ona şaýatlygy diýär. Bu wasa Lewaply paýtaşy bawaday hanlaryň 2020-nji Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyny zähmet ýeňişlerine beslejekdiklerini aýdyn şaýatlygy diýär. Paýtanyň bol hasylyny kemale getirmek, arkada prezidentimden zähmet söýür bawaday hanlarymyza edýän ynamyny ödemek, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk derejesini şohlatlandyrmak maksady bilen tutan ýerli zähmet çekýän Lewap welaýatynyň zähmet söýür bawaday hanlary owa adamlaryna goýan bilen sarpasy ene toprakdan bol hasyl almaklyga döredip berýän giň şertler üçin Mehriban akadamyda alkyş we hoşallyk tölderine diýerler. Gahrman arkadamyzyň taýsy taglary netijesinde berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzyň edermen bawaday hanlaryny ene toprakdan bol hasyl ösürip ýetişdirmek üçin ähli amatly şertler döredilýär. Şeýle döwrewap mümkinçilikler bolsa ýurdumyzyň ak bazarlaryny ýylyň issenik basynyna ter göýek bakçy önümler bilen bökdünçi üpçün etmekde münasip orun tutýar. Tutuş ýurdumyzda bolşýaly Balkan welaýatyna da öz işiniň ustady bolan bakçysy daýhanlar netijeli zähmet çekip, olar Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň şu owa hujuluk mögüşümini ekrançylyk meýdanlaryna gawunlar garpydyň bol hasylyny ýetişdirdiler.
Döwletli diýarmyzyň ähli ýerine bolşýaly Balkanyň bakçysy Babadayhanlygym eýtilmez gaýrat, ýadawsyz ihlas iňdiren bakçy meýdanlary gözüň dokundurýar. Mälim bolşýaly bereketli toprağymyzda ýetişdirilýän bu behisli nygmatlar diňe bir öýüniň daş görnüşi bilen tapawutlanman, eýsem daatly füýzi tagam bilenem dünýä äşkärdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadaýymyzyň Babadayhanlarymyza döretip berýän döwrap şertlerdir mümkinçilikleri bolsa, olary hassa gaýratly, tutanýarly zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Vilayetde şu ýyl göýek bakçy ekinlerinden bol hasyl almakda etraplaryň zähmetýär Babadayhanlarynyň hem gazanýan gowunurjy netijeleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Bagtyarlyk döwrümizde vilayetde ata-babalarymyzyň asylly däplerine, bakçyçylyk hünärine eýerilip bütün elemi meşhur nygmatlary ösdürip ýetişdirmekde. Ýaş kimem öz işini usat Babadayhanlygyň uly toparynyň ýetişenligini belläp geçmek hassa ýakymlydyr. Bakçysylykda esasanam gawunlar garpylaryň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde, olardan bol hasyl almakda gazanýan netijeler hem öwge münasipdir. Balkanyň bakçyçylar füýjilikde şeker nabatdan füýji, ballan daatly gawunlaryň we garpylaryň ençemi görnüşlerini ýetişdirmekde ulus zatlyk görkezip gelýärler. Bakçy meýdanlaryna bolsa her bir görnüşiň tebiği aýratynlyklaryna görä, ara tehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýygyk işleri guramaçylykly ýoly goýuldy. Şeýle-de oňat hasyl almakda geçen ýylyň baý tejribesi öwrenilip, ýerli toprak howa şertlerine uýgunlaşan ýaramly görnüşler saýlanýar, hemem öňde barjy ilmiň gazananlarynyň netijeli peýdalanýar. Bu gurda Balkan vilayatyna gawunlaryň we garpylaryň täze görnüşlerini döretmekde alınıp barlayan işler hem özüniň bähwitli netijesini berýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýerine de vilayatyň ekrançylyk meýdanlaryny ahlatly çekilen zähmetiň netijesine gawunlar garpylaryň bol hasyly kemale getirildi. Häzirki wagtda bolsa ýetişdirilen bol hasyly öz wagtyny ýygnap, terligine ilaty ýetirmek işleri gyzgalaňly dowam ettirilýär. Ýetişdirilen hasylym ak bazarlara we beýlik sowda nokatlaryny köpçüliklerin uğradylyp, el ýeterli bahadan merliýär. Netijede ak bazarlarymyzyň bolşulygy mukaddes saçaklarymyzyň ırskal bereketini hasam artdyrýar. Şeýle-de ene toprağymyzyň bereketi, daýhan zähmetiniň şirin meýwesi bolan gawun garpylardan kakdyr toşup ýaly ulitleglerden peýdalanýan milli nygmatlarymyzdan taýýarlanýar. Şu günlerde bolsa arasda pek zähmetlerinden bereket tapýan Balkanly Babadayhanlar Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň her bir günni ýokary netijeleri betlemek uğruna hassa tutanýarly zähmet çekýärler. Şeýle-de olar döretip beren döwrap şertlerdir mümkinçilikler üçin mehriban arka dağımyda alkyş döwlerini aýtýarlar. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda owa hujuluk ulgamyny ösdürmek hakkında kabul edýän kararlary güneşli diýarymyzyň göýek ekrançylarynyň ekin meýdanlaryna göýek ekinleriň bereketli hasylyny ýetişdirmek uğruna alyp barýan işlerine has oýlanşykly we jogapkärçilikli çemeleşmäge ruhlandyrýar. Bu aýdylanlar bolsa şu günler Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň Babadayhanlarynyň ekin meýdanlaryna şu günlerki alyp barýan netijeli işlerinden hem aýdym görünýär. Hormatlar qadağımının obu huzuluk buğdağını döwrap ösdürmek için kabul edýän, ýylyort bähwitli geljegi nazarlayan kararlaryny durmuşa geçirmek öýleriniň baş maksadyny öwren, Ahal welaýatynyň işini usat Akbuda etrawynyň göýek ekrançylar tarapyndan şu ýyllarda göýek ekinleriň bol we bereketli hasyly ösdürilip ýetişdirildi. Zähmet gadamlary gün saýyn baatlanýan Türkmeniň bereketli topragyna manyly ömürlerini gaýym baglan kärenlisi daýhanlaryň ihlasy, zähmeti bilen ýetişdirilýän kelemiň, bulgar burçunyň, badamjanyň, meýwelerden bolsa almanyň, üzümiň bol hasyly insan kalbyny joşdurjy, ajaýyp tebigat gözelligini öz bolşly görüp berip, daýhan zähmetine, ýerden zer önürýän zähmet adamsyna hormat sarpany hassa beýgertdi. Häzirki wagtda göýek we bakçy ekinlerini ýygyk işleriniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda guramaçylykly alınıp barylmagy şu ýylla bu ekiniň barha bol hasyl ýetilejekdigine bolan ynam puwtalandyrýar. Ýurdumyzda döwlet başlanma tarapyndan binýat tutulan berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne hasyl usatlarynyň ihlasy bilen bereketli toprağymyzda ösdürilip ýetişdirilýän ýokary hili bu göýek önümler ila taratynda ulütlege eýe bolýar. Bu urda vilayatyň ekin meýdanlaryny ýetişdirilýän göýek önümler hem bugünkü günde ak bazarlarymyzda hemem il günümiziň toý saçaklaryny bedäp halkymyzyň ady güpçünçiligine uly goşunt bolýar. Göýek ekinleri, baglary ýygyk işleriniň ýagdaýyna degişli hünärmenler tarapyndan gözegçilik edilýär. Muň özi her bir kärennesiniň işe bolan jogapkärçiligini has artdyrýar. Ahal welaýatynyň Agrar partiýasynyň agdalary bolan kärennesi hasyl usatlary ýurdumyzda owa huzulugyny ösdürmek hakda edýän uly tagallasy üçin mehriban arka dağımyda öýleriniň pek kalplaryndan çykýan alkyş döwlerini buýsan sülen aýtýarlar.
Hormatly adamlar, ne bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 13-nji iýul saat 20-den 14-nji iýul saat 20-şe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup, demir azap günmatardan tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 26-31 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenäräki taraplaryna bolsa 29-34 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup, demir azap günmatardan tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mary welaýatyny azken bulutly howa bolup, demir azap günmatardan tili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny az bulutly howa bolup, demir azap günmatardan tili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatyny azken bulutly howa bolup, demir azap günnordan tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly howa bolup, demir azap günmatardan tili sekundy 9-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 27-29 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Şeride ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 14-nä magnit hadisasynyň gowşak täsiri bolmany araşdyrýar. Edid watandaşlar. Şu günler howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 21 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeresenýär. Ähli tüşeňe özüni bolsa halkyň bähpeýdi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,